So the best way for education is Alibaba Bilim Academy. üçin dogry ädim Alibaba Akademiýasy. Sag boluň! Bangladeş Daffodil Halkara uniwersitetinden hemmä salam. Bu uniwersitet Bangladeşiň iň ýokary derejeli hususy uniwersitetleriniň biridir. Bu uniwersitet ýaş uniwersitet, ýagny 2002-nji ýylda esaslandyryldy. Häzirki wagtda bizde 25 müň student bar, olaryň arasynda dürli ýurtlardan gelen 200 golaý halkara student hem bar. Uniwersitetimizde bäş sany esasy fakultet we olaryň aşagynda 31 sany akademik programma bar. Sosial ylymlar, saglyk ylymlary, inženerlik, tehnologiýa we elbetde biznes ugurlary hem bar. Uniwersitetimizdäki ähli programmalaryň okuw dili iňlis dilidir. Biz QC we Times Higher Education tarapyndan bahalandyrylan ýokary derejeli uniwersitet bolup, Bangladeşiň öňdebaryjy uniwersitetleriniň biridir. Biz halkara studentleri uniwersitetimize çagyrýarys. Şol bir wagtyň özünde, biz Bangladeşde daşary ýurt şahamçasyny açan ilkinji uniwersitet hökmünde Birleşen Arap Emirlikleriniň Ras Al Kamah şäherinde täze kampus açdyk. Bu sebitde möhüm merkezleriň biri bolup durýar.